Ama şu yılki täze ýylda aýdymçylarda da täzelik kän bilýärmi? Düşünmedim. Ýadyňdamy? Geçen täze ýyl aýdymçylar diňe gelin gyzlary tansa çagyrtdylar. Bu täze ýyl ýigitler gelin bizem tansa çykaly. Goý gelin gyzlar bize tomoş etsinler diýip ýigitleri tansa çagyrýan aýdymçylar amma. Oho. Ine täzelik? Kim aýdymçy? Türkmenin altın asırı bäfesiginiň ýeňjisi Mekan Nuriýew. Koşulsun hemme, şatlanıp diňe, dans edeli bayram günü bile. Biz bugün asla durmaly, gel şokunumuz olsun bu gece. Biz bu gecede galırıp deli, oynaşadyňa doldurup bu gowni. Da bara günü, coşup bayramda toydu, döwrü döwrany bizde, düşüp aydım aýdany. Oyna bu sırada, gel bize boşunma, gel kırada durma. Oyna bu sırada, gel bize boşunma, aydılmaydık hinden bilen. Biz adın coşalyaz, biz baktın kuş volyaz, biz her gün hoş volyaz, biz baktın duş volyaz. Biz adın coşalyaz, biz baktın kuş volyaz, biz her gün hoş volyaz, biz baktın duş volyaz. Biz bu gece